Mari vilayetinde elektrik energiýasy günde birnäçe ýerde göçürilýär we ençime tagatlap bolmaýar. Iratly ýerleriň köpüsinde dowam edýän bu ýagdaýda ýaşaýjylar uzak wagtlap toksuz galýar. Mari şäherinde togup çynjylygy vilayetin beýleki ýerlerine garanda ganimat hasaplanýar. Şäherde elektrik energiýasy günde diňe bir gezek göçürilýär we 2-3 sagatlap bolmaýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň Marly çeşmeleri 30-njy iýulda habar berdiler. Şäherde öň beýle bolmazdy. Häzir günne 2-3 sagatlap tok kesilýär. Adamlar ysy howada toksuz uly kynçylyk çekýär. Sowgatjylar işlemese öýümizdiň içi çalt gıdiyar we hastalarymyz, çağalarymyz aşy ıslap bedenler tenip lukmanlara ýüz tutmaly bolýar. Dermany mätäç bolýar. Dip şäher ýaşaýjysy gurrun berdi. Şu günler Tebetde howa 40 gradusa çenli gyzýar. Mardaky çeşmeleriň sözlerine görä elektrik togunyň üçünçülügündäki uly bökdönçlükler may aýynda başlanypdyr. Olaryň aýtmagyna görä vilayet merkezine garanda etraplardaky ýagdaý has agyr günüň dowamında 2-3 gezek öçürilýän elektrik energiýasy 4-5 sagatlap bolmaýar. Köp etraplarda adatça togun güýjüniň ýetmezçiligi sebäpli adamlar hozalygyny çykdyjy edip togun güýjüni köpeltýän enzamlar oturtdy. Emma häzir tok asla ýok. Bir her güni togun kesilmegi adamlary gaty köseýär. Dip etrap ýaşaýjysy aýtdy. Ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň bolmazlygynyň adamlara ähli tarapdan täsir edýänligini hem öýlerinde hem de jemgyýetçilik ýerlerinde oňaýsızlyk döredýänligini gurrun berdiler. Dukana barıp sowda etjek bolsaň tok ýok. Kasadaky işgär harydyň koduny okap baha çykarýan enzamy işlerini okdyp, halyjy müşterileri sagatlap garaşdyrmaly bolýar diýip ýaşaýjy gurrun berdi. Marly sowda işgärleri bolsa tok yetmezçiliginiň hem dukanlaryň girdejisini adaldýanlygyny hem de harytlaryň zaýalanmagyna getirýänligini aýdýar. Biz häzirlikçe tok ýok, tok gelenden soň sowda edäň diýip aýtmaly bolýar diýip dukan eýesi gurrun berdi. Elektrik energiýasynyň izliýine we duýdansyz öçürilmeginden kafe, restoranlar hem ziýan çekýär. Somsa fitçiýaly gün ortany üçin hudurlayan naharlarymyzy tok peslerde bisirýäris. Ýaňy taýýarlap peje salýar welin tok içýär. Hatda çay demlemäge gaýnak sowumyz bolman uly ziýan çekýäris. Ýogsa her aýda elektrik togu üçin ummasyz pul töleýäris. Dip kafe eýesi gurrun berdi. Şu günler togun kesilmegi toy dabaralarına hem kölega salýar. Uly çykda jedip toy geçirýän maşgalalaryň bayramçylygy garankylykda geçýär. Toy mekanlarynyň işgärleriniň aladasy köpelýär we girdejisine ziýan ýetýär. Restoranda, toy zalynda tok uçurilse bizem kyn güne galýar we bizi bilen bilelikde toy sadaka edýän 200-400 adam kösenýär. Gündizlerine sadaka berilse 200 adam gelýär. Tok kesilse sowudyjy işlemeýär. Adamlar deri bolup çöreklerini dolu iýmän dasary çykýarlar we iýmekçi bolan naharymyz awy boldy diýýärler. Gizelerine hem toy tutýan adamlar 400 orunluk taçak bedeýär. Tok uçup sowudyjy işlemän soň toy mekanynyň içi çalt gyzýar. Sıralar yanmaýar. Mihmanlar zordan dem alyp öňündäki naharlarynam el telefonlarynyň sırasyny ýakyp ip içmeli bolýar. Dip toy mekanynyň işgäri gurrun berdi. Bu ýagdaý durmuş görýän ýaşlardan başlap olaryň maşgala agzalaryna we toy üçin hakyna tutulan bagşylar, tansçylar, kameraçylar üçin hem uly oňaýsızlyk döredýär we edilen uly çykdajylary puza çykarýar. Türkmenistan elektrik energiýasyny uly mukdarda öndürüp sewit goňşularyna satýan ýurt, Mari vilayetinde ýurdyň elektrik energiýasyny öndürýän iri deshalary ýerleşýär. İlatly ýerleriň elektrik energiýasy bilen üçünçülüginiň ýaramazlaşmagy ýerli ýaşaýjylarda nägileligi güýçlendirdi. Käbir ýaşaýjylar häkimetlere ýüz tutmaly boldy. Murgap etrawynyň ýaşaýjylary jemlenşip Marynyň Gres tog öndürýän edarasyna baryp başlygy bilen gürleşmek istediler. Emma adamları gorugçy saklady we binanyň içine başlygyň ýanyna goýbermedi. Edaranyň bir näçe işgäri baran adamlara ýagdaýy düşündirmekçi boldular. Olar düşünün, togu keypini öçüremizok. Transformatorlar galyp hatardan çykýar. Bizde häzir Gresdäki elektrostansiýasyna suw aýlanşygy arkaly sowgatjy işleri geçýär. Suw gaty gyzýar. Biz şoňa çözgüt tapamyzok. Şol sebäpden tok kesmeli bolýar diýip düşündirjek bolurlar.
Dip Çeşme ýaňy ýakynda bolan ýagdaýlaryň biri barada gurrun berdi. Azatlyk radiosu Tewtiň möhüm energiýa diýetgasy bolan Mary elektrostansiýasynyň wekillerinden resmi tesbir alyp bilmedi. Maradaky diýetgadan başga da Türkmenistanda, Türkmenbaşy awadan Balkanawat, Seyde, Aşgabat, Daşowuz awada ahal we beýleki elektrik stansiýalary bar. Emma ilatly ýerleriň elektrik energiýasy bilen üpçünçiligindäki bökdünçlükler Türkmenistanyň ähli sebitlerinde we paýtagtynda ýyllar boýy izli ýydyna ýüze çykýar. Türkmenistanyny ol ýa-da beýleki işe girýän işgärler adyndan 15 sany resminama toplamaly we olaryň içinde maglumaty jemläp salmak üçin grafisilen görnüşdäki papka hem bolmaly. Azatlyga gelip gowşan sanaw 3 arka talabynyň hem saklanyp galýanlygyny tasdikleýär. Azatlyň habarçysy we çeşmeler soňky döwürde işe, okuw ýürýän adamlaryň öňünde hökmany çäre gatnaşçysy bolmak talabynyň hem bir goýulýanlygyny habar berýärler. Ýöne bu talap barada resmi düşündiriş alyp bolmaýar. Yerli synçylar çäreleriň ilaty dol gödөгçülükde basyş asyny şeýle-de gorkuda saklamagyň guralyny öwürlendigini aýdýarlar. Çäreleri hökman gatnaşmaly, çäreçiler toparynyň ýol başçysyna tabin bolmak öňünden boýnuňa dakylýar. Ýöne çäre gatnaşýanyň üçin bir teňňede tölenmeýär. Diýip goloyda işe kabul edilen işgär azatlyk aýtdy. Ol häzir mätäçlikde 7 gütde ýaşaýan maşgalanyň az därligini, egerde biraz pul tölense bolmanyny şol gün ýijek çöregini, içjek suwuna ýeter ýaly serişde berilse-de çäreleri högös bilen gatnaşjak adamlaryň tapyljakdygyny belledi. Söhbetdeşlerimiz işe girjeklerden talep edilýän resminamalaryň toplanmagynyň ýeterlik därligini, adamlaryň ýörüýte keskitlenen çäre eşikleriniň hem bolmalygyny aýtdylar. Edilýän talaplaryň içinde näresmi qara kostyum, jalbar, ak köýnek, qara galstuk edilmek hem bar. Öz wezipe borçlaryňdan daşary döwlet çärelerine gatnaşmaga razy bolmaly diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň sözlerine görä, çärelere gatnaşyk meselesini edaranyň kadrlar bölüminiň ýürüýte bellenen işgäri gödөгçülük edýär. Ol bir gün öňünden forma bir diýilýän egneşikde, daňdan sagat 4-de ýa 5-de edara binasynyň öňünde ýa-da çäre geçiriljek ýerde toplanmaly işgärleriň sanyny diýär. Bu sanaw şol gün edara ýol başçysynyň goly bilen tasdiklenýär we sanawdaky işgärleriň diýilen wagtyna bellenen ýerde toplanmagy talap edilýär. Çäreden giýjek almagyň ýa-da oňa gatnaşmalygyň gowulat därligini Türkmenistanyň hemme kişi bilýär diýip bir ýyl çemesi öň daşary ýurda çykan Türkmen raýaty çäre 3 arka sözlerini eşitse henidem teskinýänligini aýdyp gürli. Emma muňa garamazdan habarçymyz bilen gürleşen ýaşaýjylar 3 arka barlygynyň hakykatda çäre talaplary ýaly berk därligini aýdýarlar. İşe kabul edilýän adamlardan 3 arkasynda Kazi tarapyndan jenaat jogapkärçiligine çekilen adamlaryň bolup bolmandygy barada maglumat sorulmagyna garamazdan edara kärhanalarda goloy hosary ýa-da hut özi jenaatda aýplanyp günäli tapylan we azatlykdan mahrum edilen adamlar, şeýle adamlaryň çağlary hem ýolbaşçy wezipelerde işläp bilýär. Diýip azatlygyň bir söhbetdeş aýtdy. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gürleşen howpsuzlyk günärmeni bu aýdylýany tasdikledy we adaty düzgün bolmalarda korrupsiýada aýplanyp Kaziýet tarapyndan iş kesilen, azatlykdan mahrum edilen döwlet emeldarlarynyň öňki etmişiniň olaryň geljekde gaýtadan wezipe bellenmegine böget bolman biljekdigini aýtdy. Ýörüýte gulluklaryň esasy ünsü hökümet siýasatyna garşy pikir edýän raýatlara gönükdirilýär. Ýagny olar hökümet siýasaty bilen ylalaşman, garşylyk düşünjesi esasynda gara sanawa girdilen raýatlara gödөгçülük etmeli. Şeýle pikirli adamlaryň maşgala agzalary gününi dolamaklary üçin tam süpürüjü wezipesine hem kabul edilmeýär diýip hünärmen aýtdy. Azatlygyň habarçysy goloyda şu ýyl okuw ýürýän ýaşlardan meýletin çäreçi boljakdyklary barada razylyk katlarynyň alınıp başlananlygyny, olaryň odolky çäreçilik tejribesine hem aýratyn üns berilýänligini,
mektep ýyllarynda çäre gatnaşyp alan minnetdarlyk katlarynyň hem sorulýanlygyny habar berdi. Yerli synçylar çäre talaplarynyň güýçlenmegini, ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy we halk arasynda sosial mediada edilýän nägilelik gurulmalarının köpelmegi bilen baglanşdyrýarlar. Azatlyk bu ýagdaýlar şol sanyny ýylla çärelere garaşlanýan döwlet serýistesi barada häkimiýet wekillerinden resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Hökümet tanqyçylary türkmenistanlylaryň boynuna dakylýan çäreleriň mejbur zähmet borup raýatlaryň öz durmuşyny goglandyrmak üçin sarp etjek wagtyny we energiýasyny ogurlaýanlygyny, üstesine ýurdy gülka öwürýänligini öňe sürýärler. Türkmenistanda içerki uçar gatnawynyň tertibi üýtgedildi. Şol sanda ýurdun içinde amalaşyrlayan reisleriň sany artdyryldy. Bu ýagdaý bilet gytçylygyndan kösenýän raýatlary umytlandyrdy. Emma bu häzirlikçe uly üýtgeşiklik getirmendir. Türkmen howa ýollary 25-nji ýyldan içerki gatnaw tertibine üýtgetmeleri girizdi. Köp ulaglar boýunça gatnawlar köpeldildi ýöne bu ilatyň durmuşynda hiç bir ýeňillik döretmedi. Gaýtam öňküsünden beter bilet korrupsiýasy mewjudy diýip habarçymyz häzirki ýagdaýy suratlandyrdy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň içerki uçuşlarynyň sanyny köpeldip ýurdun sebitleriniň arasynda hem ulag el ýeterliligini ýokarlandyrmak üçin täze sebitara ulaglary hödürlänligini geçen hepde döwlet mediasy habar berdi. Iň köp gatnalýan Aşgabatda şoğud uğru boýunça günde 7 reýsiň amalaşyryljagy, ikinji iň köp gatnaw ýolu bolan Aşgabat Türkmenawat arasynda günde 6 reýsiň boljagy habar berildi. Aşgabat Mara arasynda 4 reýsiň we Aşgabat Balkanawat marşruty boýunça 4 reýsiň boljakdy aýdyldy. 7 bilet gytçylygynyň arasynda habar berilen bu täzelik bilet satyn almak mümkinçiliginiň gözlegindäki ýolagçylarda uly umyt döretdi. Emma kassalardaky ýagdaý adamlaryň umydyny puja çykardy. Halk döwlet medeniýetyne berilen maglumatlara ananyp howa menziline geldi. Olar Lewap we Daşoğuz welaýatlaryna bilet soradylar. Emma biletleriň ýokdugyny eşitip, howa menziliniň resmiýlerine we kassalardaky hünärmenlere sizler düzelmeýäňiz diýip olara paraxor diýmekden hem saklanmadylar. Diýip Aşgabatly Çeşme gurrun berdi. Şeýle-de media maglumatlarynda Daşoğuz Türkmenawat Mary we Balkanawat arasynda sebit ara uğurlaryň östürilip ýolagçylara paýtagtyň üstü bilen geçmän göni öz sebit merkezleriniň arasynda seýahat etmäge mümkinçilik döredilenligi habar berildi. Azatlygyň habarçylary bu sebitleriň arasyndaky reýslere bilet satyn almaga synançdylar. Emma vilayetlaryň arasynda seýahat etmek üçin uçar biletleriniň satuwda ýokdugyny anykladylar. Balkanawatdan da şoğuda bilet yok, adamlar indiden beýläkim bilet tapılar öýtmeýärler we açyk nägilelik bildirýärler diýip habarçymyz. Biletleriň aeroportun kassalarynda we beýleki bilet kassalarynda ýokdugyny, olary online görnüşinde hem satyn alyp bolmaýanlygyny belledi. Habarçymyzyň sözlerine görä bu ýagdaý adamlarda nägilelik artdyrýar. Haskem reýsleriň köpeldilenligini eşitip bilet satyn almak tamaty bilen kassalara barýan adamlaryň arasynda soňky günlerde gahar gazap güýçlenýär. Adamlaryň şu günlerde nägilelik protestleri howa menzillerde adaty ýagdaýa öwrüldi. Ýekşenbe güni adamlar aeroportuň ne kassasynda ne de online bilet satylýandygyna nägile bolup güýçli protest bildirdiler. Diýip Türkmenistanly Çeşme gurrun berdi we ol adamlar öz gazaplaryny gorkman aýdýarlar diýdi. Türkmenistan howa ýollarynyň yglan eden reýslerine biletleriň satuwda bolmazlygynyň sebäplerini kompaniýanyň özünden anyklap bolmady. Emma Türkmen medeniýetindäki habarlarda aviakompaniýanyň uçuşlary we uçuş wagtyny üýtgedip biljekdigi duýdurulýar we ýolagçylara seýahatlaryny meýilleşdirmezden ozal iň soňky uçuş maglumatlaryny barlamak maslahat berilýär. Türkmenistanda bilet gytçylygy ýyllar boýy saklanýar we aýratynam tomuz aýlarynda güýçlenýär. Bu hem içerki reýslere hemde ýurdun daşyna amalaşyrylýan reýslere degişli transport ulgamyna jogapkär resmiýler munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Emma Türkmenistanlylar munyň sebäbini para horlukda görýärler we islendik bileti gysga wagtda para görnüşinde üstüne pul berip satyn alyp bolýanlygyny aýdýarlar. Hususan da soňky aýlarda otly we uçar biletleriniň parasy biletiň bahasyndan birnäçe esse ýokary bolupdyr. Çeşmeler resmi narhy 160 we 250 manat arasyndaky uçar biletlerini 1000
manada satyn alyp bolýanlygyny aýdýarlar. Bu nyrkdan isleýän wagt tapdyrýar diýip çeşme bellýär. Bilet gytçylygy şuňlar sosial mediada hem diskussiýa döretdi. Türkmenistanlylar uçar biletlerini satyn alyp bolmaýanlygyny aýdyp öz nägilerliklerini paýlaşýarlar.